Ýüregime ýylgyrşyň sebäp eken E Sen ýaly kän eken Ýöne seň ýeriň tutup bilenok hiçisem Gel Men öňküden beter Däliräp barýan maňa öňküligem ýeter Yeah Pikirlemem çepe Çekende çekip al ony yzyna täzeden Gel Tapamda agyr ýitirmek aňsat eken Ýaraly ýüregim dolanmasaň aýt haçan biter Yeah Haçan biter ýüregiň ýarasy iň soňunda-da ýere siňer. Duşenbe şol gün saňa duşamda Balyk kimin seniň toruňa düşemde Belki Tahyr ýaly söýgimem güýçlense Bir ýyl geçdi seniň bilen görşenime Indi gara seniň bilen durmuşym Ýürek ýara gaçyp galdy bir guşum Bir gysym ýaprak ýaly solup Aleyküm selam Yiğitler. Hoş gal seni görmesem Hoş geldiniz. Hoş geldiniz chat. Panda. Hoş geldin, hoş geldin. Gel gel. Boldy boldy da men garaşaryn oýunda. Hoş geldiniz itler. Täzeler bar, hoş geldinizler. Bravo. Ýaraly men, ýaraly men. Telifi men de sürdeýin näme şuňa. Sürüt. Bu telif. Bu da telif olmagy mümkin toşuna bilmeýän. Aýdymlary öçürerin de. Soň. Boldy boldy adaş. Zat ýitler. Baka bizim komanda gelýänçe zat etjek day. Garaşjak ay sizlen chat bilen gürrüň edip. Boldy boldy adaş. Şu aýdymy oňat berýänem. Bek goýaýynmy beýikräk sesini? Doňaýyn diýdim, jaň edip ölýänem bolsa jaňyny almaýyn diýdim. Kowaýyn diýdim, dawaýyn diýdim, bir gidensoň ikilenç öýüme salmaýyn diýdim. Uf, şöre ursun, şeýle bir ýadadym. Ýalandan ýarym çemçe ýalňyş saňa ýat edip. Adam ýaly diýdim, adam bol göni ýöre, şu bolup ýörşüňe aýt meni saňa kim öýerer? Wapşe-de sikdir indi, tikjegimi sikdim indi, menden soňam kim etse şoňa nesip etsin indi. Indi näme jaň edýäň? Ýüzüň barmy gürlärlik Gidensoň aýladym ýüzärlik Sebäpsiz ýüzärlik Tut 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 senden gelen bu dogany Gaýratly toba menden gider Ýene daň ýene daň Bak içimde ot ýöne içimde ýok Sen karoçi bok Gelse gelmese bil maňa bok Goý gelmezin gop Sen ymykly ýok Sen indi blok. Maňa jaň et meni bom Maňa ýazma indi bom Sen iň soň blocked Ýok Meniň yşy dursa ýanynda ýeriň ýok Boljaň indi geregiň ýok Päsgel berme günüme goý Goý meni Meni günüme goý ýanymda ýeriň ýok Gojaň indi geregiň ýok Päsgel berme günüme goý Goý meni, meni günüme goý. Aýdaýdym. Ýara men, ýaraladyň meni sen öňküden beter, yeah. Tizligim pese düşende göresim gelýärdi seni düýşümde, gel, Gujakla meni täzeden, meň ýylgyrmagyma ýylgyrşyň sebäp eken, eh. Sen ýaly kän eken, ýöne seň ýeriň tutup bilenok hiçisem, gel. Men öňküden beter, däliräp barýan maňa öňküligem ýeter, yeah. Pikirlemem çepe, çekende çekip al ony yzyna täzeden, gel. Tapamda agyr ýitirmek aňsat eken, ýaraly ýüregim dolanmasaň aýt haçan biter, yeah. Haçan biter ýüregiň ýarasy iň soň. Karaç ýigitler, biziň komanda eýlençe bir iki parti arena alsaýyn. Ses näme durtaý? Çünki ýara turdy diýene. Arena jazz alsaýyn. Näme diýdiňiz? Dört oýnaldy. Kitap par oýnaldy. Panda kardeşim e, arkadaşlık eklemiyorum kusura bakma. Number can you hear me? Can you hear me? Speak with me. Number four, number four, number four, number four. 4 numara. I need a weapon. Ne oldu kardeşim? 4 numara. 4 numara. Söyle. Türk müsün? Ha Türk'üm. Do you speak English? Heh, süper. Allah rızası için. Filmi çalma. Lütfen. Dilimi çalmam lan. Point for the red team. Oyun işte bu. Yo yo Allah rızası için. Evet. Az önceki oyun, Allah Allah. Sen de çalıyorsun İbnenin bizimkini bir ben de tanesi geldi, çalıyoruz ya. bütün Oyun işte bu ya. Çene yapma lan çene yapma. Ya oğlum adamla doğru konuş. Beyler lan sesini öçürelim. The blue team is unstoppable. Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable. Aa, bu öldürecek koyardım da. Expired. Ne bileyim ne yapılır ha? Killed. Dead. Reloading. Abi ne yapıyor bu skara? Su zayaları. Çünkü Killing spree for the red team. çünkü adalbanlar görsem ben hiç oynasın benim yere. Hakikaten nasıl Dead. Killed. Expired. Ey zorla çağladım. Killed. Killing spree for the blue team. Ay vurulmadım. Kakacan normal neredeler? Otuzdan sandıraşacak otuna kakacan. Target down. The blue team is about to win. Eee näde ölmedi hala? Aa, düşünmedim ha. Bolca biz yamasıyormuş. Nice shot! No mercy! Zaybalet Expired! doğru o. Bronzetim yok da o. Hayır hayır bronzetim yok da şimdi öldürdüler. Hmm. Cover me! Ya. Blue team victory. Hayır öyle. Ay zanzayalara. Kilim çalma diye oynarlar. Bir-birini kilim çal oynan permanı hazırlı. Aha buz diğer garaja atırsa çıkacak mı yok mu? Kakacığım geliyor ama oyunun sesi ben sesim normal. Hoş geldin Gugacığım. Bulduk hoş bulduk. Normal ya beyler. Mehmet gelsin. Gelsin gene buraya adaşım. Adaş geliyor. Birazdan geliyorum bir Tamam işte bir arena manena basalım. Okey. Durun. Keskin nişancı var gel basalım da şunu. Chat hoş geldiniz Bas- terzenler. basalım. Bar olsun hoş geldiniz. Kankacan ha, birazdan gelirim. Tık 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 tık. Kamptım ya magazara yükle ne üçün amin düşünmen geçtim ben bunlar kılmasına. Ya havalar kız başladı şundan mı ya? Telefonum doldurdum bunu. Zaryattan. Başlı. Paşti paşti. Ne ama bizim ağaç çıkmıyor ha. Ne bileyim abi. Birazcık toplanalım diyor da ha. Ondan sonra açarız diye oturdum. Toplanalı toplanalı. Aa gelin var. Gara geliyor ötüyor Gargam Yok abi. başka da görürler. Bayrağı, bayrağım oldu. Daha daha var da. Paraşütü. Ha, paraşüt. Paraşüt. Men atayın diyeceğim böyle. Hiç Biraz böyle aldım ay bunu. Nerede o? Ma egim oýup beklep tutamam ha. Ay içi. Meni ýatyrdylar adam. Koyuyor ayasını yere açtı. Aşakda aylanıyor bir kişi. Mesela VSS tatlayın mı? Lan Ayy lan. SKS tap gelin ayzaranka. Pistoletle SKS doğru elim yara. Aha. Salam da gelmez bak kakacan. Salam has deyip yazan da gel yapamayım. Ha gel lan aleyküm selam dostum. Bot bilmesem bir işle ya bir işleme ya. Benim bilem yok ya. Okey ma Ne işi? okey. Baba geliyor. Baba geliyor. Varmış. Var var bir kişi var. Bir kişi gelip. İki adam mı kendi? Şunu, şunu atladı. İki adam gördüm mü kendi? Ay atladı. İşaret uyulama. Uyudu ola adamı. Adam da oldu. Zatıyor ha. Arıcı var. Yara yok gerek. Rush da atayım ben bunu. Uğraşladım. Niye de yukarıda maymun? Nereye kaçacaksın ha? Arkadaş geliyor. Oy. Bala. Le. Kask yelekleri var öyle. Birine can hop şahı da. Sılır bilen Minine Hasan görüyor ama. Benim şu an çok vurdum ya öne. Ol ölmedi ben öldüm şu an çok bunda. Oho. Tamam tamam. 10 13'te mi? 14'te mi bura? RP'ninki. Leveli. Kakacan ne ettin eyvallah diyorum. Oho. Oldu oldu. Geliyorum bizim kakacan. Geliyorum sesim. Okey ma okey. O Geliyor, sen geliyor. hala normal mi? Yo kurmalı da yara bu. Oňat gelene gara beýlekiden bile. Ha. Davut UC yok önemli diyen kakacan. Aha. Ay ne için yetilmedi lan? Ay sen mama olamaz. Düş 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 aşağı düş. Aşağı düş. Dolu adam var. Sen görkezme de. Canım yok gene. Oo iki saniydi o. Nerede ölmedi o? Oy. Ulan Ay, pistolet, pistolet çekaydı o seni. Son ýene pistolet Su. harca dar o bilen. Bu kadar yazı. Bolýar diýsem bolýar şine. Yok iyi de kızıl var. Hmm. Adaş gelmediler. Adaş birazcık işim var dedi. Gelir o. Sağ ol Davutcan. Köp köp. Yiğitler hazır bizim komanda toplanyan cezada çıktım birazcık. Ee, sniper oynayıp ondan sonra sandığa çıktım. Görülen M4 çıkacak mı M4? Yok. Ben devam edersin de. Ertir irden geldi Discord'dan bazarım boş. Ertir bazıları ertir irden de ben ertir abiyete gelsem bular. Siz de abiyetten sonra. Dangolen bir yatyan da. Ey bolýar. İçincisi. Dawda moýnak görelmi? Hı? Daw, da ID ya afayma ka. Oyundan zaten çık gitmiyor ama. Oyundan zaten çık gitmese. Yiğitler zat kabul etýän däldirin. Ýazsana kakajan. Deagle aldım onu. Deagle'dan adam öldür görülen. Ey bär gaýnap ýatyr aýy. Nerede ölmedi ben? Şunu alaly da. Al al al. Marked a Al al al. location. Al al al. İki adam vardır. Zaten ID. Aydın bilmeyen yani hemen. Aşağı atladı. Aa! Ay men oýnum doňýar aýtasy. Aşağı atladı deyip bir kilo atın üstüne. Yok ağam çık gitmeyen. Bas. Ho. Bir minut 5 minutdan geldim ha. Şunu hartgaýynda iýip gaýdym da. Vallahi vallahi. Efirde bolarmy? Hı hı. Senin şu ID Tamam. böyle men ýaz. Böyle. Yiğitler Davut zat kabul edim ha. Zat. Yok baka çöpten ýançaňy. Yani Yok yok bak abi lan. Zat oynayacak. Ha, arena marena oynayacak mı? öyle çöpten. Şu koronavirüs kim olsa da uğrat ya ara. Yerden tapıp uğrat ya. Durun. Ugratmaýa gaýrat ede. Adamlar bilet atlaryny üýtgetýärler, ondan soň bilet albermesem bilet gaty görýärler. Men bilet bar bakaýyn bu adamlar bilen. Seret şu ýerde ýok da häzir. Udalýa çek bolýan bile. Nirden çykyp, nirden at otyr? Oh. Ses adam. Baba. Ok häzir. Stawda aljakmy? Oýna. Yok kakajan diýýär. Kakajan. Näme o 100 gezek soraýaň. Ýa men o näme? Ýok diýýär ha bile. 3 saatdan bäri ýok diýýär. Hä, aýdyp ýatyň o. Indi mikrofon açmaýaň. Ýa geldi. Basgyn. Şu sapar alyp çykaryn häzir o. Millet gyzyp başlady öýüň içinde. Eýýäm 19 Uy akrep mi? Akrep bizi soňa da. Ha? Ok çarpdy ýa. Çalt döýnäle ýene. Nirä hasyrdaklap gelýäň? Elini iki sany arryjy tapan bilen ýüwrüp gelip ýatyr. Näme zat? Uy. Headshot gidaydım ben. Öldün mü? Yok. Ölmedim de. Ne Ya. Ama reddet. Yankı adamı headshot durdum diye Bunlar tamam bu bizi gene. Hiç güldürmüyor o sırada. Daha o hem videolar yok ki. Aradan. Uy. Molotov bilen ýakaýyn da. Komplekt. Bomba atjak bolup ýatyrman. Üýşenden başlayacak dedim var. Aha gelsinler en hazır. Gelin atıyor süret. Gel gel o gelin uçtaydı men. Oy, eje. M24 bilen. M24 bilen gömäýdi dolban. Janam asla bolmasa dolan bolsa biler garaşan bolsa maňa oňki ýaly. Alardym da. M24 bilen gömdä. Ölmegem gepmi diýýäň? Ýok, deý. Bök basdyrma. Ha. Gelmeýär ha, o yüzden. Iki adam bolup durlar o arkada da dalbanlar. Böyle böyle. Dawçan gaty görmeýän ha. Ha sen de baýdy etsen beýlekilem sondur bir uğrat başlaýar. Karaç men de baýdy et diýip. Şonuň üçin Daway ne demek gaty görme. Google'a gitme. Google çay çıkacak iki tane. Sesler yapılır lan. Eee gene Allah'a balın Google'a gene 70 var. 70 o şu adam. Tak gittin ha. Mesela Team match. Let's go. kelimeli oyunculardan değil de indi öyle. Bomba. The blue team has scored for the first time. Evet. Oy naro. Ya on right right. Güzel cevabı. Cover me. Klasik demo ne dinle? Ay koyucular ölmeyecek olmadılar ha. Reloading. Alo. Oh. Ben sen böyle seret. Lord başı başlamada ne dik bollar. Target down. Az burun kaç. Cover Ben me. zaten No mercy. Dinleyen mi? dinleyen de sesin geliyor bu sesten o. Haydi. Bana oyun değil mi? Clear. Killing spree for the blue team. Nice shot. Reloading. Orada neyden dedim. Clear. Durmayın ses. Desem daha açık bir yere gitmesem. Hani indi gülün? The Eştilen mi? Ha, blue geliyor. team is Hı, in gel. the lead. Haydi haydi. Cover me. Kaka canım. Ayda oyunda. E benim de Allah ben çıktım mı? Ben de giyeceğim ya. Neme? If Lord başı başlamada var ha. Ha. So Lord başı başlamada birinci efiri şu kanallar açıp ey gayet de oy duydurup. Ha sen beylikten değil mi? O da öyle. Ha. Nice shot. Reloading. Expired. Cover me. Reloading. Dead. Cover me. Lan açan da Discord içeriği. Killing spree for the blue team. Killing spree for the blue team. Great. You're about to win. The blue team is heading to a perfect win. Killing spree for the blue team. 30 saniye sonra Allah. Blue team Oo. victory. Bunlara sen 6, 5, 5, 4. Out. Neçinci? 2007. Leýbe, kiçeken ha. Sen näçe 2005 mi? No. 2005. 2007. 2007'de ikinci klas yok. Birinci. İkinci klas. İkinci klastım ben o. İkinci klas mı? He. 2006'da Karaçı Nalo'ya vardım da Nalo'yu vardı bizde. Aw aw. Ya birinci duran birinci klas bolýan o 2007'de 2006 2006'da Nalo'yu olsam 2007'de birinci Team klasda. match. Let's Men go. 2 yaşında kam sen ikinci klas bolýan da. Bizdes. The blue team has scored for the first time. Nice shot! Cover me! Reloading! Ey. Öl. Öldü koydum abi adama. Ece arkadaki patlayacağım ama. Oo. Yok diğer yerden adam atıp atıyor ha ne buldu. Karaçı eee kim Davut neyse olsa müsaade edecektirim. Belek kanaldan eee efir açıp başlarını da lobby şondalar mı? Enemy down! Öyle kanal linkini açıklamada verme ekenin ya. Killing spree for the red team! Geliyorum çarşıda şu adam. No mercy! Cover me! Nice shot! Eğer galan açsak sandık koyalım premium dedi o dedi. Baba. Bir iki tane sorar açaylar lobby'de. Guymeler ya lobby'de. Al versin. Şul oyunda inanacağım abi. Oy. Ay mala derse şunu çurdum bilet. Neyleyim? Ölmeye ara o Enemy down! Ay sık. The red team is in the lead. Clear! Ahır gel öldürdüm mü diyorsun? Yok öldürmedim ya. Vay balıkçı. Cover me! Reloading! Kim attı? Kelesi çıkacak o bura. Ay zay balayı evlat. Neden gel oturuyorlar evlat? Beyler kanalda ne adam öldürmeyeyim ya. Yumurta o kalat bunlar ya. Böyle. Verecekler. Yalnız o kelle sıkacak öyle deyin yani maaşı var deli de. Öyle söyle. Ben başka da deyip de aslında. No mercy! İtuğum güzel ya. Hemen canlı yayın platformam güzel. Non life'ım güzel. Nimo TV'de. He o. Ol e, e, görýän internetiň bagly bolan. Yok o hem sen çünkü güzel. O görýän internetin geldi. Yok. Muhasebe Be careful. You're losing the game. The red team is about to win! Şunu Ömer git. Killing spree for the blue team! Oh hala vaktinde kaç geçti. Oyun değil mi? Ya denge oldu. Enemy down! Red team victory. Malades oğlum beni şonça urot diye ölmeye ve izlerler. Öyle biz öldürük diýýärler ha. Sen açarlyk Ha? 2 sany. 2 sany premium zat bar bolsa açarlar. Kaka güstendim. Yaman kän güsten yaman kakacan. Gelmişler ama ilk birden Mehmet oturuyorum Güsten mi? Durun şunu açalım malzemeden. Var değil şundan 4 yatır ha. Evet paraşüt. Ee, göre malzeme sandık. Geçliğini ayardan Gıdık açar ama. Sıra sıra Gece ayar. geçirsem. Yok ona prosta malzeme de koydum lan. Beylekler daha ne açık geldi. Malzemeden bağlı bir bok vermiyor ha. 30 saniye 7 saniye ondan. E bolla premiumlarım elleme. Şu bilet çıkaysa yaman ot olacak da. YouTube video yükledim ama. He. E klanına seyredik la lobby kart at bolanlar ölmüş o. Düğüne falan yoktu bu. Klanında. Şoň üçin Kara? Rahat etmesen klanla klanın olur ak urun orada goýlar. Karaçı al falan ya. Pul yetiyor. Al falan yok ne için. Ora bile dağda bile bak bekana. Al pul mu yarar seret? Bir daha daha diye. Satın al. Yoksa daha dün yeter ak 3 Ne? tane emeceğim. Var aga 18.559 var o ne bitmesin ha. Anna gulplu rahat etme vakit etme rahat. Yok yaz yara şurada aslında yaz yara berdi bile ne şunu kalanla. Google Ayşe geldin mi? yalay ayarlık. Geldim geldim. Hani alış ne etti? Ana Google. Dinlesin. Bu önce Bak Ersin Yekin. Türk değil mi? Ersin Yekin 16 yıldız bilen az. Üçüncü yerde. Bak. 13 mi 33 KD. Doh näme näme bolup gitdi? Doh. Karaçı incelemedi, incelemedi değil de hesabım hesabım değil bilmiyorum. Son kabına öyle de son yerden al diye sonra lobby kartı ne çıkın alır. Koy. Hmm. Anda vakt var onda. Dogrudan Ersin Yekin. Arkadan sen bizim Asla Discord'umuzda nädip var 5. ama. ýerde. 16 yıldız zadı. Zat ilendir, puan ilendir, geçendir. Näme sandyklaryny açyp tutmaýamy? Yok o malzeme açtım 3 tanecik. Ha garaj Hmm. atayım da abla tadaşam. Ne yaptı bilmiyorum. Ne dedi açalım ya. Zona aýlap gör bolmasa. Gelecek dedi. Biraz işim var dit ne Basalım ya ne dedim. Açarsyn ha. Onu bak görelim. Aç görelim mi? Ha. Bas. Görer bolmasa. Bastı onu chat. Näçe adam boldy? Ay şu an 5 adam. Açaý bolmasa. Onun taktik yönlerini yiğitler. Taktiklerimiz de o taktik görsünler. Hudaya yalvaralım. Ey Huda. Mağadan bir beray. M4'ü yani. Açalım Premium ama. var mı sende? Paka premium açını. Premium açalım mı? Premium açyldy. Bir gezek tekli ýa only açaldy. Alty Geçen adam ýerde. görüp otyr. Alty adam. Açdyk onda 7 sany var bir sandan açarys 7 gezek. Geçdi ama. Ýygyýaksyz. Bundan bar hemen var. Garaşmaly da sanda. Hı hı. Öl bile eşik gördümi? Eşik gördü o bar hemen de o eşikten o. Sağ. Sağ eşik. Bu ne lan? Gümüş parçacık. Gemi. Chat taktik verin hem taktik chat. M4'ü çıkarmana. Ne çıkardınız çıkaranlar bar olsa aranıldı. Aha. Vahşi porsuk kaska diýer ha. Ya maskan e, zaten ha. Kaskasını çıkardık ha. Setinden bir sadece. Vahşi porsuk kaskı diye Ee, eş. en Evet, sonunda. aynen o iş. Bu ayda seni o pırlanıp sar ol açılı kartlara. Hayır. Gümüş. Vallahi. Gümüş, gümüş başladı. Buranın ne müddet firaydı? Bu zatlar bul gitti ha. Ha, bu götürülen ha. Balacık. Ee, Royal Pass'e motorlu herhalde. 15. Orada Google, Google'dan şey. 15 oldum o Royal Pass'e bile. Durun şu maskan bak görün. Ee, Google. Maskandak. Dur şu adam bir nime oyalı hazır. Hereket edene, tel hereket mi? Şunu hala hazır. Bulan giden yok mu ya da? Gitme devam. Mask. Bulan Daha da gitti. Nereden ha? Bul Ne Google'da ya. Ha. Yeşil. Ne hareket ediyor Yani birinci Google'da birinci. Gara mı? Gara mı? O gitti mi? Hmm. Aa, onun yerini Sallandı orada eylek Evet, böyle koca Google'da. Klasikten başlayalım onu da. Chat. Başka ne mi sandık var? Tekrar adama. Tekrar adama lükletmez. Короче, näli başlaly ha? Ee, Bir yekede tek açalı bir yedek ha. Dur hele. Ondan sonra on e, bir Yok. yedek tekli ondan onlu. Yok, короче, zat etjek. Bilýäňmi? Ee, 5 sany birleşjek. Soň e, onlaşjak bir sany. Ondan soň ýene 5 sany birli, ondan soň only. Näme diýdiň? Yani göreli. Basana. Olur. Birinji only açalım, bir sandan mı açalım? Ay bir yedek açtık ha. On açık görülme. Ya bir bir açalı bir açalı. E, peydar var şoň. Bastı Olur. onda birli. Bir tekilden nasıl zaten. Gitti Kıyafetlerini onda. çıkar kıyafetlerini. Düğümler. Ağzımdan sonra çıkarmasam. Kıyafetler. Dur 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 çıkaralım bunları. Çıkar o. Eline M4'den alalım. Açık verdim ben. 24 elini al. Bir yedek oldu. En İkinci. yüksek seviyeden yap en son. Hani geldi. Geldi geldi. Hayır. Zaten zaten İki. getirme oğlum. 3. 30 sansında çıkarmalı bir zaten çıkmadan da olsa basacak da ha. Dördüncü. Şu an premium maç atıyordun değil mi? Klasik aç atayım. Sonki Premium değil beşinci. mi? Aa. Sonki beşinci. Diňe birinde çykýar diýerler. Ya o tekilde çıkıyor. Bir sany, eee, bir sany zat eşeğinde onlar çek. Bir sany Yekede o kadar onla tuttuk göreli ha. Sıpralı sıpralı. Yani 16. Yeniden gelip başladı da ne melek. Ot çöp port kamera alpasında. He. Bir sany onu yapıştıralım. Bastım gitti. Aa, o da gel beri beri beri. Ay bir bakan vermedi hele. Aa, ya şanssız mı ya bize? Birleden başlady indi 5 sanak. Hani? Ben gece yatıp düşümde gördüm çıkmış çıktı düşümde. Düşünde gören bolsa çıkar. Skor kaçak bolmaz. Muhasebede bir bokan beren yok bela Bera ya PUBG Mobile. Bizlerden bir beğenel ha hiç sadımız yok ha. Aha. Bagir beter ha. Ne sana oldu ne sandığımız aldı. Benim iki sana çüllerim. Aha, oy bilen berdim ki değilim ha. Bir sany 8-li, 2 sany 10-ly agam. 8-li açyp bolmaýar ha. Bolýarmy 8-li? Soňky. 8-li, 2 sany 10-ly. Bir sany 8-li diýýär. Chat. Şu onlu da geldi geldi gelmedi yok. Bastım gittim ben. Hani verdi? Hay. Verdi. Verdi. Vallahi. Verme daha chat. Verme daha. Belet. Değil mi? Allah Allah sokayım seni dayında. Hiç sat verme de şu zatlardan ha. Ay bile. Bolma da da klasikde. Prosto zat çykarjak çykarjak bolmam kyn ha hemen. Yani men 4 tane premium açdym da. 4 tane premium berdi. He. Bir gezek bolyn açamda. Braho Odin set bar Hı hı. Şoň kellede biram şo ölüm mesajda bomba geldi da reýse dördüsiniň içinde. Malades o. Gowy berdi sende. Hiç sat verme de. Durun. Hem de sen barda çıkın da. Görülen iyi. Maskan götüne sok, lan götüne sok altı sandım. 18-e oldu Royal Pass. Al. Ay. Näme alyp bermeli? Et game. Näme? Gaýtyp baý oňa öýdýän ondan berenden o. Class 1-e bolar alyp berdi Royal Pass. Diňe birli aç şimdi çykma mümkinçiliği yukarı. Ee, alyp beräý-de. Alyp beräý haýyş. Näme alyp bereýin dostum? Ýazdym ha jogap bermemika. Çykma da kakacan. Ýokdy. Gelmedi gümüş parçajyk geldi mi? Näme açdyň? Zat etdim ha. Parçaladım ha. İkili, ikili zatlar. Hä. Sandykdan çykdym köp ýüregim ýarylyp. Bir sanzada AVMC bas görsek näle? UCM'm yok aslında bilen ya. Çujaň bar. Bir san onlu Ya AVM'de ne kän peýda ýok le. Hayır bir san onlu açalım. Açacak geldim sonra 3 saat. Ne Abi. var Aa ho? serede. Hiç maňlaýymyz ýok. Şor maňlaý diýem. Discord'dan ne emetmelden ayda. Hı? Daniel nerede açmadın aysa? Discord. Discord'dan Karaçı Discord'a gel ya. Bize gir efire. Ya bir de gir bilen ama. Discord'da efire gir yani. Açayım mı? Dur onda. Ha, Google'a ol. gir, Google'a gir Sohbete bilýär. geçer. Google. Sohbete Ey geç. Google Google git bilýär. O Google git bilýär. Google'a girip bilýär ha. Google ol. Ya mesela başka bir zat kaýtdym mi? Google seret. Podpisçikleň birini kaýt. Efire gel. Discord'dan bana zat uğrat sesin eşdeýin men. Seni Uğrattım. üretip durmasan men Discord'a düşünemem. Uğrattım da sen zaten şuna gel. Oldu pardon ha garaş. Google şu Discord girin o wapşe. Ha bilirsin. Google'da Şu açacak öňki ýeri. account girdi girdi. Yani Şu öňki account'una girdi girdi. Aha girdi. Geliyordur. Bir YouTuber'da gördüm. Ay biz daha Ana onu girdi. yapıyor. Maňlaý yok. Yo. Ses Ha bar Ses Google. var, Google. Seret. Zat vardır indi Google. Bu ekran bardyr. Video ekran bar seret. Video ekran nirede durýar? Aşakrakda. Aşakrakda. Dur men telefondan gireýin açjak. Efir bar, Ýok. efir bar. Ýok, ýok. Ýok efire girme. Neme ekran bolmaly, biram wideo bolmaly. Şo zatda Discordyň togalajyk belli bardyr. Eee, Dostanlyk bilen akwatorly gördüňmi? Karoçe seret. Efire gel gelip durňa şu wagt. Awa. Efire gel. Şundan soň aşaga geçir zady. Durkun bunda telefonda mümkin däl eken ha. Görmek şeýle. Sesim gelýärmi şu wagt? Alo. Ses barmy? Eee Bir minut garaşýardyr. Ha seret öz adyňa basarly öz adyň üstüne bas. Efirde dursa şu wagt. Öz adyňa bas. Soň zat bar aşakda seret ekran paýlaş bar. Ikinji. Gördüňmi? Ady näme-de aşakda seret ekranyň ek, telefonyň ýüzi bar ýüzünde de zat çykyp dur murhili strelka. A telefonyň ýüzi bar o. Şu bas şoňa telefon ýüzüne. Tekrar görüntüle de şoňa hiç goýmaly. Ha basan şoňa. Şimdi başlat. Ha indi geldi. Bana geldi. Garaşaýdy bir minut men telefondan geleýin. İyi, zatdan geleýin indi. Gireýin mi oýuna? Aha indi oýna giriber. Ekrany ýapyk gir-ä girseň. Aha o gir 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 gir. Gir oýna gir. Gir bilýän-dä. Nämä bas? Dört burçara. Mida. Aha girende oýna. Şu wagt gir bilýän oýna. Gir gir oýna Hawa, gir gir, gir gir, oýna gir. gir bir. Ýöne doňýar. Ehla seňkide de doňýar şu wagt. Şu wagt ýok. Normal mümkinde. Açdym onda. Hany baş başlanın senem. Sende näçe sany bar? Uy 19 19 sany. sany bar eken. Uy 19 sany. 10 10 bir 10 tutdur. E 33 sany kar baby. Malzeme sandykda bar 33 sany. Malzeme bilet peýdasy ýok ana. Malzeme bilet peýdasy ýok ana. Klas Klas. ýapdyr ya da. Aw, Ekran aw. RP diýe game this pub shadow. Dostum nesip bolsa RP'ni çekilse ederiz. RP ederin. Malzemeni geçe basır o. Google malzemede kendi zat vermeýär. ha. Geçe geçe basyp Zaten ücret izin. Ücretlisin nerede? Eee Kırmızı yayın. Sür- süreli vertdir dare baby. bu Nemetçe ayında. Önde 30 sany toplasam birla birlidan aşacak. Yine şu adayım ben sen tek yapıştıracağım. Hemen sen birla basın. Tolgundurup aylap duralım. Oldu. Sandık ama seni. Karantina E, çok- böyle. SKS verden. Soň sunko sen ýaman o ýa. SKS da. Birinji duran sunko bar. Hani klası yapıştıran indi. Buna birleştir. Bir sany. Ekran seňkide de doňýar, men efir ediň meňkide doňýar. Bir aç don geliyor. Premium ýapyşdyrma. Premium bir sandan ýapyşdyrsan mundan. Eşitdir Ay emmesi only gitdi. Onu mu yapıştırdı? Hay bile. Oy skorotka. Buggy ber da. Skorotka. Böyle de. Hem skorotka E, hem bu buggy. buggy. Buggy berip koydu. Pizdes o. Sen abiler manlayın var ha. Hani Boş boş Royal Pass. hani ne Klasik basan indi. Hemmesini bir bassana klasik. Klasik basan. Aa o emmesi tepki yapıştır. Bir daha yok yine manlayın olmasa. Öz vermese. Ne el taktik etsen bermeyere. Verse. Verdi mi? Ay bile. Ne verdi? Don Vermedi. otur. Yuvaş yuvaştan bas da goga. Don Kas otur. verdi. Don otur gara. Efirin. Dur bir mut basman dur. Efirin yaman don, don otur. Goga bile das das basana efirin don otur. Bize görülemiz o istada. Ne çıkıp ne oy oturan ülemiz o. Ha işine yuvaş yuvaştan nasıl? Vay. N4 yıl otur şondan don yandıra. Goy. Bizlere вообще görünen ne var ya? Don don işte atır ha. Bilmesin. İnternetten mi ki? Aha internetten. Gel Mustafa indi indi soraysan zaten çektin banlanacaktın katılıyorum. Dostlanmayın. Kalkacan banlasana. Bana bileyim tamam. Короче, Biraz biraz raksadet. Ha boldy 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 bana. Vaqtlayınca banla. banla. Блядь, пиздец, göt ağrıdı diyen ha блядь, bu M4'ün ha. Eýle. Pizde sesiyle don atıyor goga. Bir saat görünen ha. Sandık kat kaldı hazır o. İnternet sen. Özün zaten yok mu? Öz internet. Yine o an sana kalktı. Yapıştır veren belki çıkar ha. Özledim yok abla. Yapıştır verken çıkar ha. Çıkar. Bak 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 bak. Çıksa edersin de. Bir daha hissat görevlerimiz yok şu Vay. anda. Doğum turu. E zaten tepkinden anlarsın. Aha. Ay. Ya o Näme ýene çykdy? gaty doň ýa. Ekranyň ýapsaň hem bolýar bu görme. Görevlerimiz ya hissada. Ekran neyden yapla? Ay boş ver ay ekran. Internetiň doňar, oýnuň doňar abi. Aha. Indi näme çıktı? Paraşüt. Paraşüt. Paraşüt mü? Ahmet O. Davut Çado kadar var mı? Maç ya. Okatyn okatyn. Dördünji adam ýene gözlenýärmi? Ýo bar-a 4 tane bar. Ana akkaunta davet diýdiň ýa täze akkaunta başladyň. Täzeden başlajak bolup ýa tapsa normalden satyn aljak bolup otyrdy. Näçe sandığın kaldı bu be? Bitti bitti. Bitti mi? Hiç saat vermedin mi? Hiç saat veren ha. Böyle. Aha, Aha, Yeni yerim bir bir, o da yine yerim üç bir tane sizden aldı. yapıştırın, birleştirin. Aha yenim bir de. Böyle. 2 3 tane oldu bunda. Yerim 3 tanesini yapıştırın. Yapıştırayım. ya. Onu ya birleştirmedik mi daha? 3 tane oldu Birleştir zaten. otur. Bizde de olup durdu daha görün. Hani yapıştıralım. Gümüş parçacık. Hani son kelime näme gelýär? Berme değeri hissat. Çıkmadı. Ekranı yapay. İyi saat gelme de o bile. Näle oldu abi chat? Bir Näme bok oldu? gelmedi. Bir bok gelmedi ha. 30 sandıktan iyi saat gelmedi. Näçe adam, näçe adam bar şu Ha. efirde? 36 adam abi görünüp durdu. E, pingim çykyp başlady da ýa efir bolansoň. Discord'da git başlady. Discord'dan çıktım ka. Desem. Hı, Google. Aha, baba. Guwanç Ay çykdy. pek var problema var o Discord. Hay bile. Keyfim başta var ha. 30 sandıktan bir bok çıkmadı. Şimdi can ettiler abi. Andaş da atayım ha. Amaş. Ha, mamaş. Devam etjek, ýapjak men devam etjek. Devam ederiz o. Sırada şu, şundan bir de 3 saniye öttür. 3 saniye ne mi deyin amına? Men ha 5 minutdan ýöreýän häzir diýär. Ertir ondan uzak gün Discord'dan. Premium Dark, Buggy. Baki, baki Normal ördüysen. etmiyor. Baki normalde bize bile keyif maçta o hakikate. Ne bu? E, Guwança ölen bagýar gowdy ýa. Eminim götüme sokayım mı? Hiç bir arroja verse karda 38 98 bir zatlar verse Hiç sat vermedi ha. Yeniden bir 30 saniye biriktirip bir laşça ya. Bir yatan yerimde giyici diye ama. Neme Tamam. desek 30 Bak, saniye men biriktir da hemen çenli. gepleşip Lobilere çenli. Aytjak diyecek onda. Boldy boldy. Gel onlardan. Aha. Belli. Okey. Hay bela. Bolmady ha bolşu. Kakajan. Näme boldy ha? Bolmasa bile oňa dedip ýuwunmam geldim diýe ama. Men internetinde problem ama. Discord'dan zaten çykyp täzeden giräý bolmasa. Ýok, ýaňam çykyp girdim o. Ya pingim ha normal gowy görkezip dur. Full çekip dur, taýajyklar. Ha. Zat Girdim oyundan mı düzük gelen yoksa ya? Nemeden mi? Discord'dan mı? Discord'dan mı? Neme, senin dediğin robot çalıp geler. Dur men girip çyk oyundan. Agaça girip çykaýyn. Bilen girip çykalım belki. Täze gelir diýen. Ay çet. Näme üçin ne oldu ben düşünmedim abi bilet. Bir höwes edip var 30 sandığa çıkar diyor. Çıkma da ay sat. Aha daha Discord IP yazan karşı çıkar ya Discord. Şunu şu surat vardır karaçı. Evet. Çünkü ya surat vardır şu anda şudur. Bye bye. Aha birinci çykýandyr Discord. Çünki Discord hemme kim ulanandan soň bardyr hemme kimde Discord. Birinci çykany skaçat edilir. Bu peýinsiz işledi. Alo. Geldiňmi? Indi näre gelýär sesim? Şu wada düzeldi bak ha. Men internetde problem var. Gelýän ýokmy önce? Ha bar eken oý. Gelýän ýok diýip otyrtym aşagyna polny gelipdirler ha. Görmändirin ha. Hadi lootla şimdi ya. Ýene şu zat ýaly görüp oturýan, porno efir dynýança görüp oturýan adamlar bar we Dawut ýalylar. Ýyklaýa gaýrat eda. Lobbylar başlasa adam köpeler eyvah. Nesip bolsa. Bilen şu öňdäki. Araç saldım. İlyas daha näçinji orunda oturar? Nädip ýykylmaýan aýdylar. Sen nirden atýaň ha dostum? Ýokara mı çykdyň? Şu taýda biri bar. Bilmem geçirdi öyle. Pompany oturýan o. Content diýip zorlamayayım. Baş dakikanım gelmedi Ayçotu. Näme? Baş dakikany adam gelmedi diýen. Başda birini mı? Şu bilet Ben YouTuber çyksyn ha agam. Nirden top ýere bu? Görülene vay bilet at oturan adamay. Nirden at oturan hiç görülen yok da şu adam. Euro çykýan, granat basýan. Şu köp ýazardylan bloklar taşlagan. Wagtdan içe bloklar. Uy 6x var eken da ona alayım 6x'e. Ana açtım şu game is PUBG. Görmür. Ay! Botu bar. Bot ýomka şunaly ýüzdi ban mute üçin. O plança sa plança gün plança wagt diýip ýazýaň onsoň öz özi awtomat açylýar şonça şo wagtdan soň. Hmm, toçno bilmedim. Gözleşdirip görüň çykmam. Aşda aşda ulalýar kanal. Ulalýar ulalýar o. Ýaňky bilen dypyn çekaýman şunu BP bilen ýykartma o birini. Pompa bilen urjak oldum urup bilmedim o. Agam rap. Ey ýene helle açdym ol. Açma ha. Näme diýýär? Aa, aa, özüm aýany galapdym. Ýene bu. Rank ne var? Rankım şu wagt pl elmaza ýeterdi edýän platinum 3-de mi 2-de mi çünki ya bu Yiğitler Yeni kän geldi. ýazma o. Yüz gözükýän az ýazan azan peýdasy ýok o. Ya zat diýipdir, okadyňmy doly ýaňky? Hawa hawa. Özümde bar ýöne adaki gaýratym ýok. Ýok öz ha özüne soraýar bilýän rap. Ondan soň Matýa bütün dostlarymy alyp bersene diýýär. Bütün dostlarymy rap açyp bersene diýýär. Ýok ol seni zaýa gidipdir zat. Men özümde bar diýýär rap ýöne sen barlap gördüm men. Nä bäri oýnatdyň ama Barla, barla göreli ýa men bilen. Hey tow etdim ay. Adamlaram bilet özüni umna görjek bolýar ay tow etdim ay bilet. Barla gördüm. Nece? Sökmäýin diýen de bolýar da. Teatr mı var be? Ya barla görüp bäri bilet men barlanýan zat däl ha tow etdim ha. Adamlaram her hili o bilen. Ya sen bilet barla göreli ya zat alyp oturan ýok bilen. Soňa çenli işleýän bozulmaz ýaly. Bozukmy dälmi diýip öýdýär. Bir dörtlü gelýär ha. Orada tap şeyini orada ötken şu atyan az bir zat bolun blogun açıldı zat diýip bolmasa gelmedi. YouTube ugratdy ötken bildi. Blogun açıldı çıkan aldım. Bile dört adam öldü ha. Vurma vurma vurma. Garaş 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 garaş. Ha Bak ne edip niye uçak edip bolýar ama şey zaten YouTube'un çadında. Mehmet bolýar mı? Mute o yumdur koyup Toş bilmedim. Ýazmaz ýaly edip plança boldy. Taşa çık tutmayı bu. Kim dedim ki hani? Arkadan adam geliyor. Brad liderini görsem alacaktım ama. Berat köp uzaktakini aldı. Bas. Au. Ne diye daha ID'ni versen UC yüklemem mümkün ne? Benzin ya. Yok o gerek yok. Daha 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 Adam da serede o. Taş da öğrettim. Aynen böyle. Gel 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 işte aynen öyle. Hay Ece iki pompa bilen yıkılmadı bile de. Adam bile yıkılır ara iki pompa bilen ha. Arkada Hakan bile yürüyeli daha. Şu an hiç kim yok bak kamanda. Gelen ýoklar hala. Vallahi. Näçe adam bar efirde? 4 adam bar edýän. Men efi- efirden çykmadam o wapşe internet öldü ha. Diňe çal açyp koydum ýanyna. Boldy. Ay benim efir öçürsem diye otyryn. Efir yapılsın Galsyn Men çada ýatyp gördüm sorak gördüm hem de. Hem de. Ay 4-5 adam bizden peýda çykdy. Modasa gelerler müzik bana. Şonda öyle bardak görler. Nesip bolsa. Ol arena girdik ya bize. Arena basmadım da. Adamlar. Lobby. Oyuncu musun be? Kardeşim var mı şeyler? Sesini yapalım ya. Team match. Let's go. Akkaldım. Satva satdan da. Çünkü zada bağlak olmadan sonra satdan akkaldım. The blue team has scored for the first time. No mercy! Expired! Killed! Killing spree Oy. for the blue team! Valla kanun kaçak diye de aldım. Aýtdym apaka satdan diýdim ha. Target down! Ajaýyp alypdy. Yapacak bir ben. Az görür mü şundan sonra belki yaparım belki. Uf. Verecek ben onu ya. Nice shot! Reloading! Cover me! Ay senin dönüyor. Arslan Esposu 7 günlük zada alandan sonra açacaktım lobby'ni. 7 günlük lobby var ha. Target down! Belli ki ikinci kanaldan açacaktım. Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. Reloading! Nice shot! Cover me! Clear! Reloading! Ağzını içine attım o bombanı. Şu izgar aslında burada da var şu izgarda. Killing Son şu spree Rokin'e for the nerede ne blue Allah? team! Discord'da VP 4, ha 2 dolara bir şey Great. koyamadılar. You're about to win. Neredeyse? The red team doesn't have a lot Ha, of time nereden left. yani. Ama adılar da öňünden kod koyar. Discord'dan paylaşar. Ha, tamam. Hemen aynı. Cover me! VP Ne hem bir tane tane ama sponsor zaten de VP VP koyar. Şöyle hakikaten aynen koydum. Neyse posa. Dur. Target down! Enemy down! Yhlas ýöredim. Bye. Bolýar bolýar kakajan. Blue Habarlaşarys onda team sag bol. victory. Bye. Öf, bere bere bir sançı kaska ver da yiğitler. Ya kaskana. Chat efir açık dursun mu yapayım mı ne diyorsunuz? Men bunu zaten bildim indi chat. Bir gün olmasa bir gün çıkar yani men M4'e. Özüm diňe klasik sandyga çıkarjakdy Nurja ýoklamana. Bizim gahar men dogara. Okey. Okey ma okey. Geldim Gogocan. Sarma yhlas. Ha? Ses bar bar. Alo. Ses bar bar. Men gelem. Ha men gelen yok mu ya? Onu gel otur ha. Meniň sesim Ses yok mu? Alo. Meniň sesim gelýärmi Gogo? Gelýär gelýär. Näme edeli? Maňa tapar ýok. Düýnem gaçyp gitdim diýýäň. Düýn iş çykdy bilädi. Düýnem bilen bizde sıra. Boş. Siz ha bilen kaç gitýäňizler, gelmeýäňizler. Ha, ay Ýatanlar bir zaýa çykarmaz. Ýatdyga bir aý. Ha, doğru doğru. İş var vakti işlemeli. Milli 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 military. Milli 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 military. Haýsy hereket geldi ta şu hereket geldi pomamy. Böyle de. Chat men ikinji kanalyň zadyny aýyn lob oýnajaklar bar olsun nesip bolsa zat etjekdirin bellik ikinji kanaldan diňe her gün lob basjakdyryn. Bir minut. Şu taýdan ikinji kanal. Lob oýnajaklar şu kanaly takip etsinler. Nesip bolsa dostum buradan soň başlarys. Her gün lobby. Lobby. Ersar näme gelenok? Ersara bilmedim ey näme olam işletýän ha düýnem işläp ýörün diýdi ki. Bizi adam kän ele oturar gowy. Seni bärki deşikden girmeli anykdan gireýin. Aldım pompany. Toplan. Bot mu diýýär ýaňky düşünmedim ben. 760 gerekmi 556 gerekmi? Hazır hiç kaýsam gerekde. Yok bot da lekin o. Eee bunda sen neydi? Ne ses pes yok mu? Ha başladılar. Aha şimdi gel başla. Aha adam var. Aha yakın var. Bu neden çıkıyor şu an düşünmedim ben. Çok sahibi mi yok? Ha? Aha şu yankı. Bu tarzda biri var et yine. Botçik. Uf. Koyun bir sekin ya. Oba dur. Nereden atıyorsun lan dostum? Gel atıyorlar. Açıklayın yani o konteynerler arasında. Ben şu tayda da adam var. Ha var. o. Enemies ahead! Hı hı. Vurma tek mandıra atma. Derim hani şeyin. Bala baba. İngilizce. Çekil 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 Adam. çekil. Birini bayıldım. Watch out! Watch out! Hadi. Bara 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 çekil. Ay, Arkadan şey. vurup yatıyorlar az sukalar. Yine olaram bile yok bile gelirler de iyice. Bunlar bir yandan iki kişi arkadan bir kişi zayba attı. Eğer seni kaldırayım diysen bir yandan vurup zayba diyorsun ha bir o. Elim ölü baryan. Let's go. Google kitle gelecek hazır. Cep gelecektir nerede gece minut. Military yazınlar Google. Geldim ben. Hı hı. Atla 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 atla. Riski. Geldim ben chat. Geldim ne ama? Ha. Hoş geldiniz izleyiciler tazelenler. Bazı like at bazı olmak unutmayın. Belat ya 16 da oturttum bari 162 pompa arkada arka bilat vurdum da düştü yıkıldım geldi kirettim beyle geldi döndü döndüm ben bilat arkasından yeni geliyor oturan uy dah adam geldi Atla bilmez ben normal. Sana yakın atlattım da. Hızlı tapalar hızlı tapalar. Yürü arkaya deli. Melekleri kurtardı. Hakiki. Men beyle kim gelen ya? Ha sen arkayı sen yıktın aytmasa. Pompa Aferin men. Şu pompa bilen can alayım. Hazır arkadan gelirler yine de. Belki ten basasın benim yok şu cana. Hadi base çolarlar. Nerede UMP var. Uzi var Bayağı ha şu var. ada. Uzi ile pompa. Böyle aldım bazen I bari. got supplies. Havardar oldu arkada hala adam var Google. Ölmeyene. Tamam az olsun. Daha geçti. Watch out. Watch out. Bayağı vurdum ama. Bitti onda bu. Öldü mü? Ha. Sen DP'ni al. DP'nin oklarını vereceğim ben. UMP'ye geçecek. DP'sini kalktım benim. Benim UMP'nin oklarını verelim sana. Okey. Bayıl at utinin mi dadı? Min yanındadır. Gel UMP'nin okunu atayım. Dur lan. Eyvallah. Nereden de bunlar ha? C'lerden ha ses geliyor. Ha berdi berdi önümüze önümüze. Haydi. Enemies ahead. Enemies ahead. Angar geç utayım ya. Haydi şu haydi. M24 AKM 762 dolu. Gel gel gel. Gel gel Google. Ha haydi oturan kendime. Bot mu ya haydi ara? Düşünmedim ha. Patlamış mı? Enemies ahead. ahead. Yok şöyle biri vardı. Bu arada unutulmaya evet yani. Oy sen bombayla kaç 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 kaç. Ayağına uğradın ha. Sikeyim molotof attılar iyi süre. Gelen. Yok geldi lan. Canım Ayağına ya. uğradılar lan. Bitirsene yiyeceğim. Atla atla. Hasardaş kilo 4 kişi. Aha mantıklı. Mali alak olup kilo lira. Hemmesini durup çıktım da DP bilen ha. Ölme de bezerler ha. Jet kamera ne yapacaktım bir minut. Hay bre. Sen hava gidersin ya bir diyor. Gidelim. Bilet başlattım ha. Neyse. Neyse bir diyor basarsın lan da. Davut Can account'um satamok canım inim satamok. Satlyk account gerek bolsa onu aýt. I need a weapon. Kolay delmän o ama. Nire edelim? Nire edelim? Google School Nova. Ha, fark etmez. Bir garaşdyran gelen goýan barmy? Näme diýdim? Garaşdyran diýdim gelen giden barmy? Bar bar sagymyzda bir kişi bar. Doğru bizim yanına gelýär orada. Ay ýere düşdi ona buldam ýaly. Ay bile. İnternette var ha. Men düşürmedim mi? Men düşürdüm ha. Aşağı atladı. Kıslanma kıslanma. Şu tayda bir yerde soklam atıyorlar. Yukarıda yatayım mı? Aldı mı? Sen tut ben aşağı mindi. Ay! Bitirmen oynat ay yiyeceksin. Ay Lan nerede ölmedi lan? Öz bombasına özü gitti ya dokkan tuşuna. Ay senin anasını Hay sikeyim. Google. Ay şu tayda aruja değiştirdim de yiyeceksin. Sen bile ne yapacaksın gittin o yana ben bilmiyorum. Bilen O yana gidemiyorum ben ya. Aşağı atlayana atlayacak oldu. Vurdum o bayağı vurdum o. Nereye gitti bu? Sürer şurada dur ha. Sen nirden geldin Mehmet dostum? Buğra. Bildim ya nereden geldi bu? M4'üne söylesene. Seret seret seret. Adamlar ölüyor. Nämen püräni özülmesi. Menem düşünmän geçdim o. Merdak dostlarımız nereye etti? Ha, bära şimdi ha. Oy, malades o. Malades. Ona durdu. M24'te ya 6 ya 4. Gömdü ha. Ona durdu o şey yankıda. M24 daha. Al açık. Blokta. Güzel ya şeydi o. O nerede gördüm ben bilmiyorum o. Hacı gelen çıkardı gömdü. Tamam oluyor okey. Vay şmele. Klas. İlk okun götünden gidelim mi? Godzilla bokundan yes. Okey. Şu ambarlardan başlayacaktır. Ambarlar olmaz. Şu hayır dursana. Ambar diyeyim her şeye geçelim. Öyle de. Gelen mi? Hı hı, bir adam geldi. Yok yok. Aracı yok bunda da pistolet var. Aa! Vurur çıkarak böyle. Ey yo artık. Sana skorot vurdum araçını vay cim. Bir canı kalın ha. Hep aleyküm selam hoş geldin. Aruja çıkan ya bile iki yerden ama o yedirtme lan. Hatta üç yeri gördüm ha. Hoş geldiniz şey tazenleri. Bar hoş geldiniz. Hoş geldiniz Hitler tazenleri. Bar hoş geldinizler. Şu King Kong'un gelişine öyle keyif mal yere öyle. Yok oradan o uçup geliyor ha. Oha pizdes may. Atlaylar. Yo yo verdim verdim. Godzilla bak niye lara o durup bolan alsam. Sen o yanına ne edecek atlap? Godzilla bok baştaydı. Ha dura Godzilla ya neydi la bokunu yemeği için ha. On çeyrek çeyrek gelecek mi yok mu? İşte ayıp izliyoruz. Birinci video çeken yerimizde şöyle Google yanına düştü mü? 31 kilo aldı. Ha berden gideceğim ya bilet. Ben angardan kaçacağım diye bakıyorum. Sesim eleyem Google sana. Ha o. Uy. Uf. Şu tayası çay mı la hukman abla. Gelen var. Yakın var. Gel gel Evet. evin içinde. Önümde şu adam. Aldım bunu. Arkada tamam. Adam var da gel Godzilla yani gel lan. Daşa çıkma Virtual daş çak oldu. Üç. Doğru. E yağmur değil mi? Arkada bir M16 adam dostum. Bot olan. Right Dolmadım ha, sıçmadım ha. Ha gel gel adam var. Önümüzde. O mesele. Her yerden atýar diýene. Mhm. Duranı görülince. Hele arkamda da adamlar ha. Ha gördüm. Bir dakika ne aldın Ha, Aldım bir dakika aldım. Gelen arkada da adam var. Vay vay vay. Arkaya gitmeli mi ya? Gazlan götünden gidiverelim ya. Ha, bokundan yemese olmuyor o. Godzilla sıçacak olsan sıç. Sıçmasa o sıçrayasıdır. Ok mok alsana Google köprek. Ben 762 556. Tutmadım ay bu bilet. Ha durun şu tayda burada da çık otu bu. Süre duranı. Böyle de. Of. Arkadan hiç kim gelmedi mi? Ya abla elde olacağı benzer ya abla. Ha, bir para çek orada ha. Godzilla ay abla diğeri değmeyme görmem ama. Havada durun ya lan. Hava. Havadadır ya ya. Aha, aha. Adam var burada. Karış. Ay bileyim. Easy. Mehre. Yo. Belat. Canım yanaydı. Godzilla'da sıçmadak oldu ha. King Kong mu? Hmm. Öyle ki. Hiç gittim ya bilet. Ya arada ayırıpmışlar ha sıçmasını. Ha sıçıp dur ha. Ya o iyi bile ha. Sırada birazcık daha yanan olsam. Alacak ha. Adam var mı ya? Emma bokunu alayım hiç mi olmaz yani. Biraz kullanayım. Oy. Yo. Bar bar çekti İşe var. yaran yok. Yaran yok mu? İşe yaran yok. Yok. Yeni bir olanın karoçu ayırıptırlar diye ben içtim de. Olamaz mı olamaz mı? Bolan gerek. Bolan yok gerek uga. Ya. Çıkıyor bomba, ya bombalava. Oy. Ehel bir daha etýär. Yok o peyda edin yok. Yo, olar ýany böken ýa. Hani bakın. Yok o. Evet böküşüne. Ulan ok gerek özüm. Yo, öňki ýaly da. Maşyn mı? Maşynyny gelipdirler şuna. Ha yankı elindir öldürüyorum o. Açıkla yüzde izci. Bombalap çıkar ya bomba eğlenceli basarsa. Bir adam öldürle bu hadırı bir adam. Ya şurada adam gördüm ben bir yere gidip öğretti. Hay bile. Aytma bile dayırıp durlar dedim ha şu aytışmayalım dayırıp durlar ha. Bolmasa bile hem kim biz de sip da al bilen misal üçün şu bok goculan bokun al bilen bu komanda hap olun sirip süpürüye kartana. Aa, Hem kim biraz daha döndürürler da. Allah'ın notu gitmesin ha. Hoş geldiniz yeter tazelerini. Bari hoş geldinizdir. Adam var. Hemen cepte. Bot mu Kano? Bala peydası yok diýdiň ha. ya bir daha etme de. Haý bile. Ya me lo tengo. Adamın çıkıyor. Enerji doya da da enerjim. La peydası yok olsa doğanın peydası yok da. Geldim Cedi. Aa vertolyot bilen birini yıktı King Kong. Hayvan. Dira atanım şu an bir seyredin. Şu anda ýykdy atan ýerinde ha. Aa maşyn. Kaçıp var ya. Durdu mu? Aldım. Bitirdim. Bitirdim onu da. Bama Google yakında adam. Aldım onu. Arkasında yine biri. Geldi. Biraz oldu ötken Lider'e hoş geldin dostum. Lider'im kim adı? Aha lider. Hoş geldin. Yok. Yok orada ama. Köprüň başynda adam bardy. Taşın arkası mı? Köprü başındaki. Hawa. Ýa bir gaçyp gitdi şu taýdan meýdan. Korkanyň çocuk olmaz diýerim. Bas gittik. Yoktu be düşse olsun yap yapırıp ha. Hop aldım. Ne oldu? İkisini mi aldın? Degim gaýda ol wapşe köte. Men köt diýsem. Näme boldy? Näçe adam aldyň mende? Bir adam günde häzir. ha. Bir adam aldyň dämi? Menmi? Bir adam aldyň dämi? Bärdenmi? Hawa. Bir adam hawa. Gapdalda 4 adam görkezdi şoňa görä Bir adam vardı daha. Alan şu yukarıda bilen kaç gideninden yine biri. Aha kar 98'lerle ölmendir alan. Hem 24'lü. Ha yukarıdaydı. Neydi? Gözüme mi göründü? Gözüme göründü yani. Yok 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 gözüme göründü. M24'ten görülemiyor yani yani. Durun durun durun. Aldım onu da diyeyim. Abi alın alın ay. Gelip beni almasan var cana. Erencil basalayım bundan sonra. Bari peydası yokmuş. Erencil basıp Godzilla'nın bokunda adam yaralı. Yaralı. Tamam. Nerede bu kardeş? Sen alın aydın. Yavaş yavaş. Şöyle sen gelen öylerindedir ola. He. İki adım ötyen olarak. Ana videoyu da zabon arkası. Bir adam aldı olan şey anda. Aa zabon arkasında. Ay sen ananı vurdum. Eminim oradaydı. Bomba yok mu şu an zabon arkasında uzunsa. Tutmak zorunda da. Şankın ölenin arka tarafı da. Bir taşın arkasında lazım sanmalar belki. Böyle öyle. Molotof at, molotof. Zaten plandan çıkmak zorunda da. Bombası hadi yok olsa. Bombası yoktur. Bağlar olmasa meleşe atardı. Yağdırardı bombaları. Anam gel otur. Aslında alan onda. Koga. Ben de alan. Battal da alan. Para çıktım da. Hani? Alanda galdy o çocuk. Alanda ölecek ama ölmeyecek. İyi, solan öldü. Aytdym ama men sana özbek kardeşimiz. Özbekmiş o. Ha Özbek. Böyle Ne değil. sana bir win. Al sana bir sana win. Biz Hmm. öldü, öldük gittik biz diye ama. Ay, Sen ağrın alayım dedim ne bileyim. Kanın yerde kalmasın kardeş. Eyvallah. Eyvallah. Bize üç adam gebertip duruz diye. Bot ne öldüren olsa ama üç adam öldürüp duruz. Böyle de öğreneceksin. Oh. my God. Klasik. Öğrenciler kilo. Öğrenciler oynayalım. Bir da koysam. Bari bilet King Kong'un boku olmayan eken o. Yiğitler ikinci kanala olsa o bilirsiniz nasip olsa. Başlarız lobbylara her gün. Klas ses geliyor. Ha geliyor geliyor. Sen gol oynasam yama arkayın oynayın. Ne edeceksin bilmem otayın. Ne yapacaksın? Bileyim ya yine hem çindir şolar yani isteden var. ha. Bir yıl oynasam şolar yani. Ay bile. Öldüm oynayan yek öldüm oynasam götüm kıt ya da o tarafı da kurtarır adam olmaz o. E, yanında bir adam olsa arkayla oynayan da bile ama Nikos hamam kaldır ya deyip de. Guç Eray. Daha olsa ol köp köp. Nasip olsa ondan her gün lob oynarız. Royal Pass 90 buraya yetip zada alalım. 7 günlük. Uy bu adamlar ne ama. Enerjim kaçtı o var ha. Önce klasik Ha? sandığa. Klasik sandığa hiçbir bok çıkmadı diyen enerjim, enerjim kaçtı. Hmm. Ay çıkar ay. Aytma indim bundan sonra zaten 30 saniye al- alacak. Birleştiriyor. Bir buradan aşağı oturacak. Gelen var ha. Ay billahi size vurdum ha şurada birine. Havardar oldu Watch out! ama Watch out! vuracağım yok öyle. Hmm. Geçen için. Bir de adam geçti, küçücüğe mi geçti? Hava kişide. Arbalet mi? Of zay bal ettiler ey brat. Bir yandan bot, bir yandan adam. Ey skiller. Ay bileyim. Nasip olsa. Şu yaman canlar az da bular ama söyle de. Zay bal etti bota melip mi atıp atıyor bile arkadan ha. Hay Ece. Ne üçin bulanýar blat? Normal oýun. Özüm gyssandım da. Yerimizden o zaman hop. Arbalet bilen bilet M16. Aha. Içe pompa olan olsa da bolar da o M16 direkt. George bul. Beýlekiler üç adam gelip ýatyrlar abiler üstüme. Oýunda bir bokluk var awara. Bizde bot açdylar, sen başına süreden botum. Botuň ýene gördüm Google. Drakon diýen. Drakon. Dahuý adam elýär. Ýa-da bilet arbalet bile M16 var daha elde de. Bir de bilet bilýän üç tarapdan. Arbalet bilen birini bayılttın. Yok olanam Ondan bilet. soň 3 kişi batmy? Yok onların yıkan adamını aldım ha arbalet bilen. 3 kişi zaten geliyor oturdu. Ondan son arkadan botçuyum gelip zayıf alıp durdu. Diye beni uğratıyor botçuyum. Ne haber mesela pompanı götüreceği aşağına. O nerede mutya vuruyor dostum. Gel şu tarafa taş da alın. Google. Hangaram ba, hangaram alyň alyň. Vay vay vay. Oý, ýeji. Ýeji. Sorup abicim balon senden atma. Bir bok ve bu ile çatışıyor. Normal oynar pilotu senden başka zaten bu bileyim. Arena olsa bana bilet. PUBG Mobile şu arada oynamam var. Kötü. Uğruna köp zaten. Bir bok ve bu Bizim atýarlar bile. Cover me! Arena. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time! Düz kaç bir sene göre ama. Killed! Enemy down! Target down! Öyle ya bada. Oy canım şurada. Reloading! The blue team is in the lead. Target down! Nice shot! Muhasebe Men urýan ölmeýärler olar urýar men ölüp ýatynam. Näme boldy bu oýnanda? Düzük näme bilen atana osmaý düzük. Clear! Diňe headshot urmalym ya. Cover me! Muhasebe Great! You're about to win! The red team doesn't have a lot of time left. Enemy down! Killed! Reloading! No mercy! Muhasebe. Hakika var ha. Blue team victory! Chat efir yapacaktır ne var ha. Haberleşirsin de yiğitler efir yapacaktır. Köp köp sağ olun geleniz için. O yüzden son maçı söyledim. Görüşene hoş sağ olun.